Salam gadırdan iyleşler. Edi tomoşaçylar, mehriban doganlar. Saman gördüňiz mühim mäňiz, gurgunmy, aman sagmy. Sag bolun, gaty köp. Duýdoşyp güllürip ýalan doganlarymyz, iyleşlerimiz, ýürekdeşlerimiz bar. Hemmesine çäkden minnetdarlyk, ullakan taňryalkan aýdýan. Köp saýdýa döwletaga, awa häzir bol şolar ýalyky, häzir ola göri, ele şolar ýalyky. Berde häzir bolup bolmady ýaly hiç zat ýok. Taryha ters alsak diýjek bolýan bolun. Kitaby düşman hasap edýän bu tentek gömük tupoylara bular ýaly zat aýdynyň peýdasy ýok. Ýani onu gollaýanlara, zatlara, näme üçin onu gollaýarlar zat diýip soraýanlar bar. Ogry-ogryny gollaýar, pis-pisi tapar, suw-pesi diýär. Inni bular diktatorlyk rejiminiň soňunyň gelenligini goýular aňdy. Sebäbi bular şol pullarlaň, haramhorlaň, diktatorlaň öňün çekkänden satanyň arasynda, aşagynda palrowka edip, ýalap, şolara ýallakalyk edip berenler bular. Inni hojoýyn çalşylýar. Inni köşkde häkimiýet başga adamlaryň eline geçýär. Şoň üçin ilki bilen dawa, jenjel nirede başlaýar? Garemde başlaýar. Türkmençesi haremhanada, haramhanada başlaýar. Küntüleň arasynda başlaýar. Köşkün küntüleri inni öýlerini etjek täze adamlara, öz ukuyplaryny görkezmek üçin bir-biri bilen ýarşýar. Şoň üçin köne ogolky ogrular bir-birini gollaýar. Näme üçin? Ogrular gidäýdi häkimiýetden bu köne ogrulara hiç hili mümkinçilik bolmaýar. Şoň üçin bular özüniň hiç wagt Türkmenistana barıp bilmejegini bilýär. Diktatorlyk rejimi ütkömesin bular barıp bilmeýär. Sebäbi bulan eden gaty elkenç jinayatlary, ogurluklary, pyssypyjurluklary diňe ýurduň içindemi ýok. Ýurduň daşyna çykandan soň bular adam satmaga dowam etdiler. Jinayatlaryna dowam etdiler. Hawa bular bilmeýänler öýdýäňmi? Bilinýär, hemme kişi tarapyndan bilinýär. Ýöne bärde hiç ili awanyan hop ýok. Bärde küntüleň özara ýarşy, özara şowy bäsesi we men go künti, men go zat edýän, ondan men öňe çykýan, şoň üçin inni täze döwürde gaýrat ediň, bizi ispiteň öňüne alyň diýip, şoň üçin ýarşýar bular. Görnüp dur hemme zat. Şoň üçin arkaýyn olun mehriman doganlar. Öňkü videony aýranmyzyň sebäbi biz hiç zatdan gorkumyzok. Öňkü taýarlan videomuz professional derejede bolmady. Ondan hem o taýda şahatlygym goşulandan soň men internetim keselende öz agitasiýalary bilen meşgul bolupdyr. Olar ýalyky bolanna gaty gowy soraglar berilýär. O soraglarym ekrana da çykman soň umumyň göňüne jaý däl. Şoň üçin köp ses gelmeýän ýerler bar. Şoň üçin onu biz kopýasyny alyp kanallan ayırdık. Inni kevşirläp, täze goşmaçalar bilen baýlaşdyryp, bölüm görünüşinde dikkatyňyzy ýetirmäge dowam edýär. Intek has döwli ýerler, aýylgan ýerleri öňümizde. Diňe bir Türkmenistandaky videolar barmy ýok? Türkiýanyň içinde, dürlü şäherlerde edilen maskaraçylyklaryň videolary bar. Nesip bolsa. Ýöne biz esasy işimizi ýatdan çykarmalylar. Bulan hemmesi bilýär indi. Gaty gowy bilýär. Pelhana ýakynlaşyly. Onda da kim? Biz ýakynlaşdy. Şoň üçin indi biziň öňümizde bular öz hünärlerini görkezýärler. Öz küntüçiliklerini görkezýärler. Özlerini hödürleýärler. Bular güýç görse, pul görse, öň 50 gedek ommalyan bolsa, indi bular 150 gedek ommalýarlar, arkaýyn bolun. Bulan elinden bir iş gelýän bolsady, bular bir zady başaran bolsady, başaryp bilýän bolsady, başarjak bolsady, bir sekundam garaşmazdy bular. Bulan hemme zat dilinde, bular dili bilen edi bilýär. Dili bilen ýalap bilýär, başga iş zat edi bilen. Bulan götü turýar. Oňa da çäre tapýas, arkaýyn bolun. Awolun sagykda görşeliň, bölüm beriljek faktlary, subutnamalary duşuňyzdan geçirmäň, seredin, taryha şaýat bolun. Biz
anonim accountlardan, hasaplardan, profillerden yazılan adamları, zatları hiç ili. Olar olon motivi, olon priyomu. Olar öz arasında anonimlik oynaşı versinler. Biz tecrübeli, habarçı. 30 ýyla olay wagt. Şoň üçin habarçylygy, jurnalistikany biz küntülerden, köşkün küntülerinden, garemyň oýnatgylaryndan biz öwrenjek adam däl. Bular Türkmenistana täze döwürde barsa, bulan etjek ýekeje zady ba. Köşkü gorayan sallak eskerler bara. Şolaň öňünde türsüli ýa-da türsüzi bular tanz edip berýärler. Şolaň içi gysmadyaly. Bulan başka edibiljek, başarjak hiç ýyly zady ýok mehribanda bolýar. Şoň üçin arkaýyn bolun, hatirjem bolun. Gyýska wagtda, ýeňişli günlerde Türkmenistanyň halkynyň häkimiýeti öz eline tutjak Halk Respublikasyna görüşmek dileği bilen Allah ýarňyz bolsun. Ullukan taňry ýarkasyn. Çäksiz minnetdarlyk. Sag bolun.